Öňräk bir Hudaýyň bendesi bilen gürleşip bolamda, şu aýaty okaýar-da, aýaty Kurany öz akylyna görä tefsir edipdir. Ne bedgatlara goşulýar diýen maňa. Wallahu ýa'lemul mufside minel muslih diýýär. Allah diýýär, mufsid bilen muslih bize islah niýetimiz bar diýýär-de. Şu taýda biz bedgata goşulýar diýýär. Men ajap mufessir Kuran diýip otdum, sen haçanda men Kuran tefsir etýän diýdim. Bedgaty haram edipdi, men islah etjek diýipdi. Men hidaýat sen geldim men diýdim men. Hidaýat sen geldim meger sen milletiň bedgata goşulyp milleti hidaýat etjek bolsaň hidaýat kim geldi meger meni. Hidaýat Allah Taala geldi hemme seňki diýdim. Men gulagyny sallap dur oturyp. Her kim özüninkini ýorýar da bilýän. Özüninkini ýorjak bolsaň anda biz iblisiň ýoly bula. Iblis-de Adam ata sežde etmäni özüninkini ýorupdyr da. Allah Taala näme oňa sežde edeňa? Halaktani min nar, meni otdan ýaratdyň, muny gumdan, gumny aýagyň aşagynda diýipdir, depelenýär, ot gögüň uçýar diýipdir. Hudaý Taala towjih etipdir onuň özüne bilýäň. Şu taýdan şahsyna gaty gorkmaly ýaly. Şu wagt bütin Türkmenistanyň yhtylafy nämede şu bilýäň, Kurany, hadysy umumy suratynda şu yhtylafy meselelerde öz akylyna görä tefsir etýärler. Muşkul şu taýdan tapylýar-da. O arada ýaňky Türkmenistançy jawan oglan bar ahun. Näme diýýär? Akyda serte diýýär, soraýarlar diýýär. Mowlutda diýýär, mowlud hakynda Kuran, Kuranda delil barmy diýýär. Onsoň özi bar ahym Kurandan delil getirýär onsoň. Oňa oňa baryp biz başda Türkmenistan sordy maňa habar berdiler. Şonda sen baryp diýýär, komment ýazdyk diýýär-de, sen näme muny sen kim üçin tefsir etdir şu forum? Bilýäňmi? Kul bi fadlillahi we bi rahmetihi fe bi zalike felyefrahu we ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Özleri şu forum aýaty Kuran getirip mowluda şony tefsir etýärler. Muny kim şu forum tefsir etdir muny? Hanefi mezhepden kim aýdypdyr diýende etene näme jogap berse diýýär. Sen git heniz peşewde hereket etmäňi öwren diýýär. Bu-da jogap. Bu-da jogap. Şular Allahdan gorkmaýar. Şular bütin Türkmenistanyň gürrüňleri şu hemme yhtilafatlar bar. Şuň köki nirden? Köki Kurany öz akyllaryna görä tefsir etýär şular. Hudaýdan gaýry çagyryp öwülýän çagyrsaň bolýar. Delil. 35-nji aýat Sure Maide. Webtagu ileyhil wesile diýipdir diýýär. Hop. Kim üçin şony tefsir edipdir? Allah bilen kasam hiç tefsirde ýok da. Bärden aýtýarlar özlerine. Asyl ýok zat bu dünýä. Bärden öz akylyna görä. Pygamber nauzubilla hazir nazyr. Nirede deliliň bar? Inna erselnake şahida diýipdir diýýär Hudaý Tagala Kuranda. Eý Muhammed Mustafa biz seni şaýat edip ibendirdik. Şaýat kim bolýar? Görüp duran adam şaýat bolýar da diýýär. Bu pygamber görüp durmasa diýýär, ertir kyýamatda näme şaýat bolmaly diýýär? Oda galdyk men diýdim. Bir Hudaý ikimizi görüp dur, şu aýakgolaýda ýadyňa düşýär, başagaýlyk. Söhbetdeş boljak bolsaň başagaýlyk, şo bir Hudaý ikimizi görüp dur. Şondan haýa edip itiňi örtüp başyňa, indi pygamber-de görüp dursa başyny şeýdip bermeli dälmi? He? Başyny şeýdip bermeli dälmi? Aýakgolaýda gelip boljak-a pygamberimizi gözläp duran bolsa bilýäňmi? Şuda tamam şu Türkmenistanyň gürrüňleri şeýle-de. Ýogsam sadaja gürrüň da ýaly hem. Hanefi mezhebiniň hawa ýazyp bermegin. Mezhepde nirde bar şu? Bellije-bellije gürrüň. Bellije-bellije gürrüň.